Gözel gyz salam. Salam. Bagyşlarsyňyzda men bir gowy tekliplije geldim. Bir deserde pul töläp, iki sany desert iýip gördüňizmi? Ýok. Ana meňkiden iýiň. Menem siziňkiden iýeýin. Gowy eken siziňki. Meňki näle? Gowy. Görýäňizmi? Şeýdip agzybir bolsak, bir pula kän zat iýip bolýar. Siziň kofeňiz, hä siziňki meňki ýalymy ýa? Hawa, hawa. Içip görjekmi ikiden, hä kofe zyýany. O kyrma. Bularda marojnoý bar. Aha. Sizem bir marojnoý alyň başga görnüş, menem birini alaýyn, hä? Bolýar. Ýene paýlaşyp iýeris-dä, hä? Men garasyny alaýyn-da. Ýok, gara almaýda, men gara halamok. Gara halamok? Hä. Onda näme alaýyn men? Sen ýaşyl alaý. Ýaşyl alaýynmy? Hawa. Sen haýsyny aljak? Men gyzyl aljak. Gyzyl men halamok. Näme edeli onda? Agyny alaý. Aý bolýa, men Sen agyny, men ýaşyl.